Benim gönlüme sonra verdim diye. Çağa kimin kedip diye. Çağlar kimden dip diye. Akıncan salamu aleyküm oğlanlar beyler. Yine bir bolan vakalardan birini aytıp beray deyip haýyş etdiler. Özü yetim oğlan vilayatdan şäherden çetirakda ýaşaýan eken. Ondan ezetine kömek bolsun diýip mektepde okap ýören wagtlary yani melle otun ormaly bolsa, melle bolsa, tutmaly bolsa, kerpiç çekmeli bolsa, we şuna meňdes garyşlar bolsa, gidip şol wagtlary edýän eken ýani ofisiantçylyk diýişlerdirmi şo toýda zatda. Ezetine kömek etmek üçin ýa-ki jigirini eklemek üçin ýani hatda. Ondan mektep utananna maskada ýeke ekleýiji diýip muny gulluga almandylar. Bulan bärik şäherä işe gaýdypdyr. Bärik gelýär, ýa-ki moýkada moýşgul işe gelýär. Moýşgul işe bölkä ýa-ni bir ýaşy bir sene barandyr da näme şonu ezeti oğlum tene bir öýlenäýdi diýip öýlenmeli wagt bolýar. Ondan illa bundan bunu öýürýärler. Pulu kardarlýarlar berge diýerler. Ennek bar bolan tursyny ulanýarlar şeýle öýlenýär. Öýlenen gyýdy öz klassy. Yani mektepde de bile burlaşýardyk diýe. Ondan ýa-ki elimde pulum agrak bolansaň bärik şäherä işe gaýdanda da bir men garaşlar niwe etdi, öz sözümde de durdum, ana garaşdy diýe gara men şoňa öýlendim diýe. Öýle diýe bir öýlenip galypdyk diýe, çağa ýüzüme düşmek diýe. 3 ay 4 aylap diýe, galbat diýe, 5 7 ay içinde diýe, nemetdik diýe, görüşdik, bolmady diýe. Ondan doktora gaýtdyk diýe. Eşim ýalyp, güýçli foklama wady aýtdylar diýe menne diýe. Enem ýa-ki aktivist etli aýtdylar diýe. Onun aktivistden 50'den aşağı bolsa, yani çağa almak ihtimalli pes bolýar. Ondan ekradanda aktivist pes bolsa. Ondan buna diýe derman alyp gene birden beri gitdik diýe garaz. Şeýdip 3 ýyl geçdi diýe. 3 ýyldan soň diýe öýe baramda diýe, işlere öýe baramda diýe. Yani hastaýna başladym diýip aýtdy diýe. Buna beýendik diýe, o hem biz diýe, bir netik bolsa çağızymy bolýar diýip diýe. Ondan ýa-ki çağızymy doguldy diýe, adyny Kakan Bakyryn adyny atdym diýe. Ondan buna beýenip gowany indi şeýle ýaşap gördük ýa-ni men gulýarlyk diýe, oğlum bolýar diýe, men işe gaýtdym diýe, işde öýe bar ýa-ni. Ene adaty ýagdaýda. Ondan ýa-ki çağamy diýe, oğlum diýe bir ýaşyna 2-3 ýaşa gelýär, diýe bir adam üstlerdim diýe. Maňa meňden ok diýe. Bir hili ýüz geçmem, bir öňe başynda da diýe bir hili maňa meňden yok diýe. Ama geçen aýtdym diýe, bir hili bir meňden ok. Neme bolamok, bolanýar diýe, ejem näme fan fikirler, fan fikirler aýtmadan bolamaz da, tolarmy? Gulýarlyk çağamy, awa yani oynap böyle atip ne etti diye de benim yürüyorum şu bir kere karalık diye onu ünsetmedim diye. Şahara aittim diye yine sol İsa gördüm ben bu 4 yaşak geliyat diye uluyumuz. Olun yine de hastaylayan zat diye. Yine beğendik diye ondan Allah can verecek orada bir yer diye beğendik diye de. Ondan ben şahada İsa gördüm diye ne oluka yağdayım falan görüyün deyip diye. Öldüm üçün niye doktora gidip analiz tapşırdım diye niye ki ne aktivist yok olduğunu mu ya şunu yapıp bolanmadı deyip diye. Aynı bağladan geçtim analizler tapşırdım diye. Yani doktor geldi diye neticeni verip aýtdy bolýan diye depende gaýnaşyp uýlanýar bolum diye. O üýtgürmändir diye hiç ýylyk ýagdaýda diye. Aktivist şo pesligine ýatyp galmandyr ýokaryp diye. Ondan maňa diye depende gaýnaşyp uýlanýar bolum diye gözüm baranklap 5-10 minut diye oturdum şo taýda diye. Ondan soň diye öýlärlerde hiç kime aýtmadym diye öýüldüm şo diye. Öýlänleri ýöredim diye de bar ýansam psikology diye sagat 11-12 ýarda bolup diye. Ondan abysy diye Gapaçan fırdıran maşin olunca bu kadar yolu köşede düştüm diye bir yorak gideyim bir kellem açıldım diye. Sağda yani hiç diye 12 yıldan hesap durandır. Bardım diye yetip barayan diye onu bir kere fes var diye de haşıvışı var diye. Onun öyün törrağını canım çunkurağını. Bu diye ben canım demetinde getip duran. Bunlar kim kanı deyip diye aylanı bardım bir dünya. Ne diye öyle diye. Ama ben katlarına kadar beni oradan alıp kaç gitti diye. Bunu yeniden alıgadım diye tutabilmedim diye getirilmedim diye gitmem ettim diye. Ulan öýe ýetdir diýe bardım. Näme bolsa o aýgar razborga başlandy diýe eýlender beýlender ýa-ki diýe teňk kirýän bardım däl. O ýalňyş düşündüm. Aýony tanşym ýok şey. Demedi otur diýe. Näme ýalňyş düşünmek? O giýjan sagat. Giýjan ýa-ni näme tanşyňa gelip bilýär şey razborga başlandy diýe. Birinde hiç diýe demeden ok diýe. Zaten ýalňyş düşünýän firma töhmet atýandy beýle otur diýe. Bu okla ejem geldi diýe gara şey diýe giýjan ýa başlandy razborga diýe. Menim gönüme fora verdim diýe. Çağlar kimin kedip diýe. Çağlar kimden dip diýe. Olam ne fanfyklar fora ýa teňk çağlar başga kimden bolsun diýip. Boyun alan ok diýe da. Menim bolýar çağlar menden bolýan bolsa bu näme diýip diýe. Netijeni onu okudum diýe. Olam menden fora ýa diýe, bu näme diýip diýe. Menim boka diýdim diýe. Doktora bardım, hiç ýetmişme ýok diýip diýdim diýe da. Aktivist pesligi, intam şol aktivist pesligine ýatyr diýip diýdim diýe.
O şondan da hiç boyuna anok diye yok onyalıkta bolup bilen o hakikaten hem tek şu deyip diye. On ezen zorluk da ezemedem aytdım da şu böyle doktor vardı aktivist testi var şu anda şey tuğra ken sen niye ahiret yanıl deyip. Bu ezemedem ettim diye oğlum ne demedim ya o geçip dur yatıp ya. Ne gelmin ayratin konlatın giyri açık kim seret diye. O giyeceğin ne meydana çıkanlar ayak yoluna çıkanlar onu iyi giderler böyle bolan nokta. Agar şeyde diye oynaklar çağırdık diye bunlara mülk diye bana demet başlat diye ayten oyun kaptanına olan o gene gelip tuhmat atacak oluyor. Garat bunlara da borcu yarak netice dediğini şu rol yarak yaptı. O ne esasında bunlara yarak oluyor. Bunlar bilemez vakit golü ne yaklar diye sesini çıkarmak diye çağırılan gitti diye. Garat şeyde diye şu toyda değil medat benim için bu tort diye da. Yani kalkan bakırın adamı begen kuvan gördüm diye oğulcuma diye. Şunları yarak edenden son diye da kovuzum kaçtı diye soğudum diye onu böyle çağdadım soğudum diye dünyadan soğudum diye bu yaşayışa olan kovuzum kaçtı diye. Ara şeyde oldu yağdaylar oldu diye şey yeni bir berik şakara işe baktım diye şey ben verdi işe ya öğrenmedim ondan sonra diye. Ara şey gurur verdi. Ne deyip ne yapacak diye adam yok, ayda adam yok. Zaten yaman adamdan Allah canı öyle korusun. Canı sağ olsun farklı olsun. Teret neyle kocadan şuna marayele. Ne değerledim mi? Uy ha. Oğlum hadi Uluscan. Uluscan, tamam. Sağ ol böyle. Tamam. Geç. Oo atam, selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Tuvalama, yine kadar lan bana güldünüz mü? Hayır. Siz gürleş verin ben eşik mağdıyla. Böyle. Hiç sağlayayım onu. Evet, tuvalama ağam. Bana diyorsun. Toyda da mı haber giden kadın da. Aa. Şu adam yine var kadın attı. Aa. Şu da, ne etmek yani maslahat ver. Ay benim öğrencilerim. Gatuk mu oğlum. Aha. Mene öğren kayı gördüm o. Ayıp ver ay maslahat ver ay. Gelgime daha açtı. Karoş dinle. Daha uğradayım. Bu masaya değil. Kalkanım veren o. Aha. Dostu dinle. Mağa değil, doğu oğlanı. Aha. Bunun toyu geçeceğince gayret ettiydim da. Gencene mi işler ha biliyor musun? Oo. Kartam elimde. Yara tölat börnü. Bollu. Ne doğulatla ne kelle ya. Kelle. Думай головой. Давай, Джи. Молодец. Kelle, onun bratişka. Bak. Давай, sağ ol. Ne dedim? Ecen ne çıkıram dedim? Bollu mesele de. Eline ne mi takacak? Alo, qadalı gol dinle. Men teňlete ýoşmak üçin jaň adama. Sen maňa bir gedek diýdiň, benim 3-4 gedekden soň düşündim bilýärmi? Dinle, sen kakan masyny gökçü güllü dämi? Gaýrat edip aýyrdy ýa-da men geçip bilmän nurny aýnadan aşak beret. Alt üstlük Mercedes panorama krişe 20'lik diska full edition niler masyny alym näme bilýär. Kakaňa da aýt. Kaka di, on Bizar ettiğinde baklaş kola biza düşüp neyle utanamak mı bolup şuna mı elimde baklaş kola ne kim bilen uğraşıyor. Araştın. Alo. Dinle. Kakaňa da di. Kaka di şu wagt iň gymmat gözli bilýän gowratam dardy. Ne bak